Gyrasyny görüp pirler diýýär. Enesiniň asly bilip onsoň onuň gyzy gal diýýändir gurplar. Şu günki jigimiz Gülbahar gelin toýuny gutlap gelen gudalarymyz. Hormat bilen toý mikrofonymyzyň ýanyna çagyrýarys. Nirede bolsaňyzam gudalar. Ýigit tarapdan gelen mähriban Guwançjanyň dogan-gardaşlary, dost-ýarlary bar, klasdaşlary bar, Serwar. Hormatly myhmanlar, toýa gelen myhmanlar we şu gün Guwançjan bilen Gülbaharyň durmuş toýlary. Guwançjan, jigim! Guwanç! Jigimjan, bagtly bol! Arzuwyňyza ýetiň! Siziň bir-biriňize bolan söýgüňiz tükeniksizlige ymtylsyn! Eneňize, ataňyza rakyp boluň! Geljek gelniňem aýagy düşsün! Gülbaharjan senem gaýyneneňe, gaýynataňa şol öýe rakyply bol! Şol öý nähilek bolsa, Şol ýalam senem mähir bilen gurşap al. Allajan hemmämize-de şular ýaly toý tutmak miýesser etsin gelneje. Gutly bolsun toýlaňa toýlaňyň yzy dury bolsun. Oba Begençanyň toýuna-da şeýdip geleliň. Bagtly ýaşaň, bagtly boluň, agzybir maşgalalaryň biri boluň. Iň bir dünýäde Agzybir maşgalalaň, bir görellili maşgalalaň biri bolsun. Gelnejemem gutlasyn, toýuň eýesi. Gelnim Gülbahar, bagtly boluň, agzybir ýaşaň. Mukaddes ojagyňyzda elmydama gülüp geziň, ogully-gyzyňyz köp bolsun. Bolýa sag boluň. Gelneje, şi alýan gelniňem özüň ýala rakyp bolsun. Allajan, gelnejeme şu wagta deňeç bize gaty rakyp boldy, gaýynlar-da hemme maşgalamyza görelleli gelinleň biri boldy. Indi Gülbaharjanam bir görelleli gelinleň biri bolup, Şu gelnejemiz ýaly bolsa biz razy. Bolsa megerem şu doga eden dogasy. Keramatly kämä degeli ene dogadygyny ullakan bir sogapdyr. Müň togap etseňem ahyr ýere ogluňyzy gijiberme jogapdyr. Hormat bilen gudalary garşylaýarys biz hemmämiziň.